Gaynatam aradan çıkan mahaly girip razılaşın diýenlerinde hiç hili şolla razılaşasym gelmedi, şo derecede ýigrenipdirin diýip hatyna başlan patpişim hatyn size ýetirýärin. Salam mehribalar, hemişeki bolşýal. Goldaw sizden, like'lar, repostlar, patpiska sizden, gow wakalar menden. Bu waka hem içki içip özünü maşgalasına daş törekdäklere ýigrendirip olara ziýan berýän adamlara degişli. Belki bizim wakamyzdan nuska alıp içkin taşlar bir adam. Belki içke özünü aldırmaz bir adam. Şunyal niyetler bilen size şu wakany ýetirýäris. Men ýoldaşym bilen halaşyp ýörkem, ol maňa gudaçylyga uğratdy. Gudaçylyga uğratan mahaly menden ol aýal doganym bardy. On durmuşa çykarman meni bermejekdiklerini aýtan mahallary biraz açyk garaşmaly boljakdygymyzy duýduk. Soňra ýoldaşymdan kiçi baldızym durmuşa çykdy. Meniň aýal doganymam durmuşa çykandan soňra ýene maňa gudaçylyga geldiler. Kakam bolsa närazylyk bildirdi. Tanamanymyz soň maşgalalaryny närazylyk bildirip garşylyk görkezdi. Ýöne ýoldaşymam menen bir-birimizi halan soň garaşmagy, soňuna çel görüşme makul bildik. Şondan soňra ýoldaşym ýene bir sapar gaýnamy gudaçylyga uğratdy. Gaýnym gudaçylyga gelende meniň ýoldaşym bilen halaşyp ýörenimi kakama aýtmana çekinip ýüzüne basan ýaly bolmaýyn diýip köp gezdi. Ahir soňy kakamyň razylygyny başga adamlaryň garyndaşlaryň üstü bilen aldylar. Ýoldaşymy sorap iýdäp ahir kakamam razydygyny aýtdy. Şeýdip toýumyzam boldy. Kakamyň meniň göwnümde islänim ýaly göwnüm kem bolmasyn diýip ýoldaşym isleýişimiz ýaly toý etdi. Ýoldaşymyň özü işleýärdi. Elinde pulu bardy, taparmandy. Ýöne ýoldaşym şonça döwürde ejes hakda sorasaň aýtýar, ýöne kakasy hakda sorasaň hiç hil aýdan okdy. Ejesi bazarda gök satýan eken. Kakaň nerede işleýär diýseň, ay bir ýerde işleýär diýip işleýän ýerine hiç aýdan okdy. Men ilk wagtlar şonu geňem görýärdim. Asyl gelin olup barandan soň köp zada düşündüm. Gelin olup baran döwürlerim ilk wagtlar baldızym bilen gaýnym bilen gowy girişýärdim. Soňa waka gaýnenemi ýigrenip uğratym. Gaty iňirde aýaldy. Köp iňirdäp, köp zatdan bahana gözläp bilýärdi. Hatta meniň jaýyma islan wagty girip syrıp süpüren olup aýlanyp ýörýärdi. Mene şonuň maksady men jaýymda näme bar, näme ýok, nähili görüp bilgeçleýin şolary görmek üçin girýän ýaly görýärdim. Maňa gaty agyr degýärdi bu zatlar. Ýöne maskara bolmajak, aýrylyşyp gidip maşgalaň dargatmajak bolup köp zada kaýly bolýan, gaharyň gelse-de ýutmaly bolýan. Asyl ýuwaş görüp otursam gaýnatam içke özüni aldyran adamlaryň biri eken. Gaýnenemiň bolsa iňirdigylyklarynyň şondan bolmagan mümkin. Mene şondan görýän. Maşgalada uruş dawa köpelip her hili ýagda ýüze çykyberse aýal maşgala ynjyklap, iňirdäp, öz iňirdi bolanyny bilmän galýar. Şeýdip gaýnatamyňam näme üçin nerede işleýärine, nähili adamlygyny ýoldaşym aýtmaýanlygyny düşündüm. Gaýnatam içen mahaly itten oňoýly ýagdaý ýokdy. İlk wagtlar menden çekinýärdi. Gelin bolamsoň öz aýalyna gyýgyryp oňa her hil gepler aýtýan bolsa çagalarym boldy. Maşgalamyz ýuwaş ýaşap ýörenimize wagt geçdigçe göze öwrenişdimi näme maňa da her hil zatlar diýip gyýgyrmasyn tapdy. Men jaýyma ýerip arkaýyn ýoldaşymy duhularyndan sepip çykyp gidiberýärdi. Öň gaýnenem ýerýän bolsynda gaýnatamam şol endikler tapdy. Piano agyzyna gelen diýip uruşup soňa waka maňa çyn düşüp geline dagyn gaýnata sögüp uruşarmy her hil zatlar diýärdi. Gaýnenem bolsa araçy birde maňa diýär, birde gaýnatamy köşeşdirjek bolup iki arada iki hili bolýardy. Oňa da rehmimem gelýärdi. Käwagt ynjykylyklaryna
Maňa howum basjak bolup her hili gepler aýdyp hiç kimiň durmuşam senkiden ögerli däl, öwrenişmeli, maşgalada gata gaýryma öwrenişmeli diýip her hili bolýar, oňa da gaharym gelýär, öz gyzlary şeýdip çydarmyka diýip içimden iýgenýärdim. Gaýnatam içkil däl wagty bolsa nahar barmy, çaý barmy, näme nahar bar diýip soraýar welin içimden belany sen nahary diýesim gelip janlarym ýanyp gitýärdi. Ýöne näme etjek? Gaýnataň bolýar, ýoldaşyň üçin köp zada çydamaly bolýar, maşgalaň dargatmajak bolup köp ýerde diýişiň gysmaly bolýar. Ýoldaşymam üns berme, bu zatlar wagtlaýyndyr diýip köp aýdan soň üns beremokdum. Şeýdip ýaşap ýörüşimize gaýnatam süýjü kesele ýolukdy. Ol keselle bızdyryp erwet olan mahalaram gaýnenem meni öňütýärdi. Diňe sen köp gören, sen oňar, sen öňe düş diýip ýoldaşymam komandirovkada bolan soň men özüm skora jaň edip eýdip onu balnisa gitmegem görügi özüm hem göwreli halymyza gaýnenem bilen men onu götürüp balnitsaya 4-nji etaçdan aşağı düşürüp barlaglara ekit kalyaska mündürüp ahir kalyaskada süýräp uradyk. Kalyaskada dynja oturanok bizi maskara edip her hili bolup aňyrsy bärisine gelip barýar. Gaýnenem hem çekinýär, men hem çekinýän. Şeýdip muny operasiýalara salyp süýredik. Pul bar çykdy, maşina ýyňnan pulumyzam çykdy. Ýöne näme etjek? Ýoldaşymyň kakasy bolan soň pulda da däl welin köp zada gaharyň gelýän eken. Şeýdip operasiýa etsegem 2 aýdan artyk ýaşamaz diýdiler. Gaýnatamy operasiýa etdirip öýe getirenimizden soňam aýdyşlary ýaly kesel ganyna geçip boljagy bolan ekeni. İçkiliň sebäbi bolmaly şo zatlar çakdan aşa köp içip maşgalamyza görügi barny zerer barny ýetiripdi döwründe. Gaýnatam aradan çykandan soň razylaşmaly diýenlerinde men giremde hiç kili şol adam bilen razylaşasym gelmedi. Aňyrymdan hiç zat damagymdan geçenok, dilimden ýek söz çykanok. Şol adamyň maňa gaýnata bolup görkezen günlerini hiç kili bagyşlap bilmedim. Meniň edenim belki nä dogrudur. Ýöne meniň gören günümi ýene biri görse menden öwerli bolmazmyka diýen ýoldaşymdan iýgen çerim ýok. Ýa-da gaýnenem iňirdi bolsa-da o derejede bir her kimiň durmuşynda da bolar diýip düşünýän. Ýöne gaýnata halyna geline her hili zat diýip içkä özüni aldyryp oglanyň maşgalasyna, çagalarynyň maşgalasyna täsir edeni gaty agyr degdi. Meniň köpelenimi görjek diýädi, onam görüp bilmedi, gyzym boldy. Gaýnatam ýok olandan soň boldy. Ýöne Allah ýazan däldir da näme etjek? Her kimem bolsa başa gelenini göz görýär. Ýöne meniň edenim nähili ýagdaýdalygyny bilemok. Şu wakany hem özüňiz goýup beräýin. İçkilige berilip maşgalasyny dargatýan çagalarynyň maşgalasyna gelejegine ziýan etýän adamlara belki ülüňi bolar, belki maňa meňzeşler bardyr diýip hatyny jemläpdir.